Köpek almaly, Köpek almaly, egin-eşik almaly. Egin-eşik almaly. Hawa, öýdäki ýaka-da sargady, ýaka. Eý, sen ýaka etýäňmi? Ýaka edemok, how sargady. Getir diýip-de Hä, öýdäki. getir. Öz köýnegiňe dakjak. Ýok, öz köýnegime däl, o öýdäki. Ýaka bar bolsun. Söwda marketde-de Dur, ol hop, ýaka. diňle. Ha. Nahar iýjek, çaý içjek. Hawa, naharam iýmek, çaý. Söwda merkeze gelýäň-ä. Hawa. Geldiň, girdiň. Aha. Çaý. Hany. Ine, çaý. Çaý, çaý berýär. Hawa, çaý. Aý. Birden girýäň, agşam ara çykýaň. Ýör aýlanaly-la. Söwda merkezinden, ýör aýlanaly. Ýör, ýör, ýör onda. Ýör. Ýör, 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 garry kaka. Ýör, garry, gör, gör, garry kaka. Muny görýäňmi? Görýän, eý, bar zat düzelýär-eý bärden, hä? Kösenmelilerler, gerek zadyň şu zady hemme düzeldi dur, tigrem bar. Haý, gitjik kakaň aladam alsak diýýän, hezil edip oýnardyk-eý. Hä, potdyş saňa-da hasam gowy gelişýär. Hany, potdyş hany? Hä, potdyş hany? Hä, potdyş! How! Hany? Çyk! Eý, bu gözeli. Näme işläp ýördüň? Ha, sen kiçikaň ýok da diýýäň bu suratla. Eý, ýaman, eý, ýaman gowy zat eken-aý diýen-ä. Ýatmana gowy zat Hawa, diýýän. ýatmana gaty Ýör, gowy ýör, zat. ýör. Ýa, şuna Öňe ýaz, öňe. Ýa, eý, ýok. Soňra ýogsam sen ýitýäň-le. Eý, bulary görýäňmi? Görýäňmi, potdyş? Surata düşjek bol. Hawa. Boldy, hä, girýäň, suratyňy alýarlar, çykaňda delme öt görýär. Eý, oýlanyp bolýarsyň, suratyňy çykaryp berip Suratyň taýyn, boldy. Gowdugyny aý. Gowdugyny aý. Derrew gelin. Ýöne potdyşa bular kiçiräk bol, o bar uly. Hawa, ana, hawa, şolar ýaly. Ýalar. Ina, kofeňem taýyn. Eý, gowdugyny aý, gelýän kofe taýyn. Eý, sag bol, aý. Sag bol. Eý, put, sag bolýar, gelin. Gyzgynjakdyr-ow. Gyzgynjak Muny, eý, put, öýüňe baryp düşüp kofe berip duran barmy saňa? Ýok. Berýän däldirler. Hawa. Aga-da bar-ow. Muňa da bar-ow. Eý, hawa görýän hemme zat bar eken diýip görýän-de şuny. Hakyky. Hawa. Ýa her hiller bar eken-ow. Eý, heleýe soda-da kän eken bärde. Hawa. Beh. Eý, arzan bärde soda. Hawa, arassaçyl bolsa şu saýtda ýuwujy serişdeler diýýär, ýuwujy serişdeler. Saçyňy, saçyňy ýuwýaňmy? Aý, saçyňam ýok eken-ä. Saç bar-ow, hä. Şampunlar. Hä, gür bolýan saç. Hawa, gür örtýär, ine saçyňy gür örtýär şu. Hä, bak.